gözünü gırpırladyp öňümde joňkoryp otyr. Aýdym aýtjak bolup sahna çykdym boly. Ýene öňümde gaharym ýetirip ýylgyranam bolýar. Gaýta men bilen bile aýdymam aýtdy. Onsoň aýdym nähil aýdýan eken. Aýdym aýtşa erwetdel. Ay boljak. Gowy diýsem boljak. Ýöne häsiýeti gaty dogumlyja görnýär. He. Maksatdanam dogumly diýsene. Hawa, maksada suwa gaçan jüje ýaly bolup, agdyndan söz aljak gumanyň ýok. Murat bolsa, özüňe gezek beren ok gözel. Beý diýmesene, adam az sözli, agras bolsa gowy diýemi näme? Gowla, ýöne mene alçak bolsa, hasan gowmy qadiýan. Durla, maýa, hanmaňa seret. Gözüme seret. Sen oň arkasyna alýanmy? Ýeri bolýa. Seretmeseň seretme. Bar zat düşnükli. Ýöne geň zat. Siz nerede tanışdyňyz? Ola kuşçuluk fermada işleýär. Senem ekinni. Men onu öň oba gelmäke şäherde görüpdim. Ýadyňdamy gözel? Sen saýwan nerden aldyň diýip soratdyň. Men size diýdim, gerek geldi. Siz bu ýerde näme işleýäňiz? Menmi? Men bu ýerde ýaşaýan asy. Sabr edin. Ýagdaýlaryňyz gowmy? Şükür ganimat. Saýwanyňyz üçinem Taňry ýalkasyn. Bili ýalkasyn. Onu maňa berip, şonu öýdüňiz edilipsiňiz diýen. Ziýan ýokla. Menem şowa geldim. Saýwan almanamy? Ha ona, ýokla. İşlemäge. He, şey diýsene, saýwan. Asıl ol men elimde saýwany görüp bir zatlar diýdimle. Hawa. Soňam ol şol saýwany menden ýygyna almady. Siziň beýle mende şol aýşyňyzy bilýärmi gözel? Käwagt tanamayan, bilmeýän adamyň özüňe ýakyn bolýar. Onsoňam öz özüňe o nähil adamka, nämeň arzuwny, nämeň pikirini diýäkä diýip öz özüňe sorag berýän. Bar pikiriň şoň bilen baglanyşykly bolýar. Onu tanadyňça öňüne täze bir dünýä çyk başlaýar. Adamlaň hersiniň öz bir dünýäsi bar. Ýöne görüp başarmaly. Maýa, senem gürlemän bir zatlar gürläp adamlary geň aldyrýar. Sen duýgularyňam özüň ýany agrasdan sallamly. Men häsiýetim, sen kämeň demese de men sana düşünýär. Käwagt düýün gören adamlaň öňüne näre tanap ýören ýaly bolýar. Gep sözüm häsiýetim göwnünden tursa, şeýle bolýan eken. Ay, umuman käwagt gaharyňa getirýäli. Gürläne dagy birden özümden ökde çykaýsa dagy janym ýanýar. Ýöne şondan ýüregi arassa, hella ýygyma düşüp barmak näme gerek? Ýoksa men Murady diýdim, hem gitmedi. Näme? Murad? Näme? Maýa men ejine kömekleşeýinle. Häzir men ejime nahar goýşaýyn. Be, gözüme ýaşyn beýle aldyratka. Düşünmedim. Yeri, işeň ýerigit jüýjeleri seretmek hedil ekenmi? Hawa, gapdaryňda bir gözelgi. Jüýjeleri seretmek urudyp dursa, hasan hedil. Yine başlady o. Men bir zat diýip başlasam, sen yine şol hiňe tutdurýan. Ýa, bolýar. Jüýjeleri seretmek şeýle bir hedil. Men asylym jüýjeler halaýan. Yine oýna diýanmy? Gözel. Sana gaharlansam bolýarşy. Şeýlemi? Onda men kimişe gaharlanyp etjek? Ýok, gözel, kulak assana. Men erti şäherge gidýän. Sana şäherden ýetirmeli zatdymy? Şähere? Eýlem öýüňize gidýänmi? Hawa, gözel. Ýöne men gowuny ýa senden gidýänmi gynanýarmy? Ýokla sen gowunyňa gir. Men näme üçin gynanaýyn? Onda men buyurun gelýänmi, istigende genesim ýokla. Şeýlemi? Sen şähere bir günlük
diýäňmi? Hawa. Eşenin kakamy men göresi gelendir. Saat neçe olduqa? Saat mı? Saat 6 bolup geçipdir. Bugüne işen ýer kömekçi beren soňlar işim basym bolaypdyr. Beýle bolsun, men erti şäherden gelip, ýene sana kömekleşmäge gaýdy berjek. Ay kyn görmekde. Men kyn göremäokmy? Aýtan filmden işlemek gyrykly. Ýöne sen bana köpräk iş tapşyr bolýarmy? Bolýa. Armada attov dedi. Ha, bar bolmur atsan. Owmy? Attov dedi. Elinde oraq ba bolun. İkiniňiz de işkan öýdän. Menem kömekleşäýin. Ay ýok bolmur atsan. Iş näme işledin? Mallara ot beräýin dedim. Getirin men ýygaýyn attov dedi. Söyleme. Ay sen ýyga kenem bolsak da. Ne? Goňşymyň ulagdy öldür. O da bezerşlik berdi. Men gidip oňa ulagyny bezerşeýin. Soňşynam oty kenem kenem bolsak da. Ana Muratcan, oty ho eskilak yerine yer. Sondan ýerde doýgança bere bere. Bolýarmy? Bor. Arkaýyn bolun attov dedi. Bu otum niretim nurup başlatam ka. Ön görmedik oňurmaýan işini boyun almak näme gerek diýsene. Attov dedimi kömek edäýin diýdim-de. He, duramy. Sygyra otu ýygyp öňüne eltip berer ýaly. Kimmişine? Dagam ulaklygyny edýän iş ýok. Kelle, gowur pikir geldi. Howlim. Howlim, otyjakmy? Yer otyýaly. Yer. Howlim. Senin üçün yok mu gereğin? Almadın mı sevgilim? Senden özge ruhum vermedim. Başka yara söylemedim. Almadın mı sevgilim? Sen gerek benim için, sen gerek ömür için. Ayırmasın var bizi o adam sevgilim için. Sen gerek benim için, sen gerek ömür için. Ayırmasın var bizi o adam sevgilim için. O wagtda gelinim ýaňy bolan eýýän ýalançy diýip göwnüme döýýän göderdi. Sen men adym nerden bilýän? Ha, diýmek onda sen adyň göderler. Adyňam göder, özüňem göder. Senin söylenim nedir bileyim. Senin yerine kaçan ölüm.